Radylaşan tapar. Mene tayyar değil. Selvi, sana tayyar olmak gerek gel. Ol hemen gözüne dürtülüp duran dağda. Be, betetseninni. Qaydıvam jaňa daýmamaň. Dur, bu ne emettin? Nihada. Selamun aleyküm aşk. Waleyküm. Nime ol... Salamlaşaýyp gelensiňde. Hova. Nime men? Wezipeňiz Hasapçı. girmersiň aýnym. Yo men miyime da etmeyin. Bolýa. Alo. Sagodan ýöre bölüm aşyklaryň hemmesini men ýanyma ýygnaý. Bolýa. Belki başka birini halap senden goýuny üzýän bolaýmasyn dost. Ay yo Edil beýle däldirler. A sen nirden bilýän? A sen nerden bilýän? Men şu wakalardan çaklap aýdýanna saňa seredip. Edil şonu. Bir wepalyk diýip çaklamanda da başga da diýip çaklap bolar ha. Yo dost bagışla. Goýunyňa degenderini öýtmedim. Men bir wakalyk edýär diýip aýtjak bolamak. Meselem bir görmeý oglan Selviňi gowy Selvem näme? Saňa garaňda okakda bir açyk köprak pikir edýändir. Şonu aýtjak boldum dost. Goýunyňa degijek bolmadym. Bäh, ýene bolmady. Artık tur. Geçen ayın hasaplarında inlik ýöne. Boş. Baş gel. Oturaýyn. Bölüm jogapkarlygyň hemmesi bärdemi? Hawa başlyk hemmes ýerinde. Onda başlaýas. Wepa, sen ýene ýalňyş düşündiň. Men bir wepalyk hakda umuman hiç zat aýtjak bolamak. Ýöne meselem senden görmegey akylly bir oglan Selviňi özü söýdiren bolsa näme etmeli? Ol bir alaç da. Düşünäý dost, men şonu diýjek. Dost, näme ol? Ey dost, gowdamy? Ýene bulaşdyrdım eýjan, bagşla dost. Aýryl saraý. Doğruda da aýtsaňam bolan agay. Goýuny ýara bilmedim ay. Ynha täze işmeýilnamalarym şulardan ibarat. Men ýene bir gede gaýtalaýan. Men öz ýollaşyk edýän döwrümde diňe öňe gidişlik bolmaly. Oň üçin näme gerek? Tertip düzgün, agdybirlik gerek. Düşündiňizmi? Düşündik. Bolýa. Vay Cemalcan, geldiňmi gaýdym? Gel hani? Gelnece oynasaňa geljek. Bolmasa da men mektepde ýadadym, öýe ödüp ýatjak. Vay oynar Cemalcan. Meňem ýüregimi tawatyrda, ýadak geldiňmi? Torbaň aýyr, häzir barýar. Torbagyň aýyr. Alo? Cerenjam. Cemal, yine size baraydı diyen. Yo. Şu seni bimada edýän ýaly. Vay, geldin genece, geldin. Diýan ýok. Wah, onna da günne gatnap durda. Ceren genejemi gowurýan niye? Gaty görmäg çagamdan. Diýan ýokla. Cemallan näme otgöreýin? Öýkelesem ykballan öýkelemeli. Bildiğime sene Cerencan. Ine netip bolsa seňe möýüňe akça bäbek gider. Artık yumuşak mı acım hatırladı? Elbette.
Erwet derler, şoň şey sen elim dama şunsunu tapýatsa o. Öz otanda bolan wagtyň ýok sen hiç açanam o. Bete de evin yatma şu üstüne şeydir. Şular tatudaklar gelen müşterilere de var ha 50 mercek tezis deyip satacağız. On sonra mara münasip mebelin hemme mebelin sen münasip derdin ha o. Özüne başka tapçı. Başka tapçıdığına hiç şüphem yok. Yani yatyan vaktine taptap verdiysen yüzü götürmünen aşon taptap bilmeyeceğine. On sonra giyicine bittiğine artık. Ey. Mahım, başlaň tapşyran işlerinde ýene nä dersiň? Din paryan niseň boljak. Bolýar. Garaşay, bilerek gidelim. Bolýar garaşaýar. Mahım, täze başlamaz diýsen bagtly nisiweli adam bolsa gerek. Belki bu pikir nerden gelip kelläňe? Umuman çaklaýanna. Ýaşaçyk bolmagyna garamazdan bir uledaran başlygy. Elinde işgärleri bar. Agzyndan çykan söz derrew durmuşyna geçýär. Garaz durmuşda gamlanmaga sebäp bolmasa gerek. Durmuşda öňümde goýan ähli maktatlaryma ýetdim. Hatda qakan mardularyny hem amala aşyrdym. Watanyň jogapkärligi wezipelerini hem hyzmat etmek borjyny etip etdi. Ýöne içimdäki derdim barha artýar. Ynha işden ýadap baranda gulaňdan çekip oýnaýar diýjek perdendiň bolmasa durmuşdaky bar ýeten sepitlerim öýüni görmek kyn eken. Hey Jerenjan, baranda senem ýylgyrtaň ýylgyran bolýan bolyn. Yüreğim ağırtını çekmeli bolýan da. Ey Iqbal, herne can sağlık bersinne. Alo. Alo. Selvi. Gelin soňk gerek düşünşäýeli. Yok. Bir de yem düşünçtük. Men rady değil. Selvi.
Wepacan, oğlum. Gününden giç gelmeyen çıkardıňlar. Ya men göwnüme mi? Göwnüňedirler kaka. Turganda oğlum. Men sen tälimçiň bilen habarlaşdym. Sen buna mursat alyp gaýdypsyň ha. Ya ýene başga da bahanalanmamy? Neme kaka? Mesut. Ataň bilen jaňlaşjak. O garrapdyr. Oňa el güýji gerek. O wagtda ataň mallaryna teretmäge kömek et. Kaka turganda Düşündiňmi diýär men saňa? Hawa kaka. Düşündüm. Akmarat. Wipajana beýle daramasana. Dağı men näil daramalymyşym, aýt. Sagat 12 boldy. Ogluň bolsa köçede. Hemmesine de sen özüň günäkärlay. Yeke walam, yeke diýdäm diýip. Öý işlerine näme ýap? Nälik kiretdiň muny? Erkek adam kynçylyk görmese, ýyle peýda segmez. Bolýala. Cemaljan oýanaýmasyn. Ucipsiz jadadyň üstüne men bilen tersleşdi. Ya göwnüne başga bir wamka. Ay ýok. Kimden çyksa da selveden bir wepalyk çykmaz. Bärde başga bir mesele bar. Wagt derek. Men hukman suud ederim. O men rady bolmajagym bilip, şu meseleni gozgap menden daşlaşmak islendir. Göwnünde başga biri bardyr. Ýöne ol adyna münasip wepaly bolan nahyry. Ýok, beýle däldir. Bu ýerde başga bir sebäp bolmaly. Wagt geçdigiçe o menden uzaklaşar. Ýöne men oň şertine rady bolup bilmem. Sağ ol. Ata diyene. Oh. Yan gelimiz can etti. Owa. Akmuratcan, Wepajani, ova yanıma deyivermekçi. Ol Wepajan lälkdir edip Halid depelerine çıkardılar ha. Hey. İnnem onu işe uğrantın taplansın ne bon bäri uğratacak bolýandyrlar ha. Gelsin wakalin. Gelmediğine de kän wagt bolla. Ine. Hanalany. Akmuratcan ediye. Oğlum. Ece salamu aleyküm. Salam. Gowum ýagdaýlaňyz? O da şükür gowy. Ece. Kakam ýanynda mı? Ine yanımda otur kakaňam. Kakam ýanynda bolsa, kakam bilen bir salamlaşaýyn.